Assalamu alaikum qadrli izleyiciler. Ine izleyiciler ýokardaky görýän hatyňyz maňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisinden gelen hat. Görşüňiz ýaly ol hat 2020-nji ýylyň 6-njy iýulyna men poçtama gelip. Adam gitgaça izleyiciler şu hatyň taryhy hakyny aýtsak, men heniz Hytaýda okuyan wagtym şu Hytaýdaky okuyan talipler bilen bilelikde biz Türkmenistanyň şu hökümetine ýazypdyk öz zagran pasportymyzyň meselesi boýunça. Ondan görüşünde ýaly şu Türkmenistanyň hökümeti biziň hatymyza da jogap berdi. Nesip bolsa geljekde ýyllaşlar gowy hemme maglumatlar bilen doly hat suratlar zatlary bilen men video çekmekçi şu hat ýadaşymyz hakyny ýöne bugünkü tema ýyllaşlar. Men pikir etýän şu biz öz durmuşymyzy goýlaşdyrmak isleýän olsak Türkmenistanyň hökümeti bilen dialoga geçsek bolmaly. Biz hukman sen Türkmenistan hökümetine tarap bolan opozisyon näme blogger ýa-da adam aktivist bolmak gerekkä sen ýöne Orsetde Türkiýede okuyan kişi bolsaň şu Türkmenistan hökümetine bir grup bolup 5-6 adam bolup şu arda ýazmamyz dowam etmeli we başarsak şolardan jogap aljak bolmaly. Böyle eger sen wara şu Türkmenistan hökümetine näme kritik etmekden gorkýan bolsaň böyle mesele ýok. Sen aýda-aýda hormatly plany. Biziň şu meselemiz we şu meseleni çözüň zat ediň diýip bar. Hawa mümkin ýylaşlar siz pikir edersiňiz şu iş belli derejede netijesiz sana hiçem jogap bermeýär ýa-da näme jogap berse-de mesele çözülmeýär diýersiňiz. Ýöne men pikirimçe ýylaşlar. O hakyny haçan biz başlamazdan soň gürleşäýär. İlk bir başlaýalyň, ilk bir hat ýazyp görelim. İlk bir elimize näme dokument alyp görelim. Ondan köpçüligi görkezelelim. Eger şonu Türkmenistan hökümeti jogap bermese, hereket etmese, onu bulaýam başga bolur.